Kürsä wagtynda ýetipsiň edarany boşatdyňla, öňler haram halal hakda wagyz edýän goçakdyňla. Dostjan ol pikiri hanha saç bar, salyp gowur. Gel iýeli. Iýen ýeňer. Döwür şeýle döwür. Ahyr ýetipsiň myrada, howlyňda akja Prada. Lebapdan alan öýleriň köki uzapdyr Marada. Nirden düşdi munça baýlyk, munça gyzyl, munça howur. Biraz ynsaby gowşatdyk. Döwür gowşak döwür. Ahow bagşym biraz köşeş, gözi sende bütin iliň, a sen bolsa bulanýarsyň edil başga ýaly diniň. Namys-arly aýdym aýdyp halk ünsüni ýagta öwür. Ardanam pul ýasap bormaý, döwür şeýle, döwür. Goşgulaňdan dolup ýatyr imo bilen instagram, emma olaň arasyndan duz tapmadym ýeke gram. Ne okaňda süýjülik bar, ne tagamdan ganar göwün, olar goşgy, saçak däl dost. Ýogsa, terrorçy-da sendiň, wirusam senden ýaýrady, hökümiň eýmenç ýöretdiň kaddyňa bagrym gaýnady.